Sen şu dayla geç otur. Ene ecem cahiliye gurlaşıp gelecek böyle. Hadi. Alo mam. Viva, bak cahiliye mi? Başkalar da şu açıyor. Diyeme, efendim sayıram bu. Evet çok. Allah, doğru diyecek. Diyorsun mu? Başlığım gelip dur. Evet çağırır. Araşalım. Gel gel. Sonra geliyor. Yan kaybolun. Selam. Ödaklar razı mı? Razı olmasa. Ştap gelmezse de atı bir taraf var onlar vereyim. Değil sonra yalar. Temizlik. Bu da atlar bir de uğraşmasana. Bu da atlar göre verenlerine. Sen niye kol çekmeliğini orkasana? Хорошо. Böyle gol çekersin. Супруг сначала распишется. Ha, böyle. Ne? Kol çek. Вы довольны? Да, конечно. Поздравляю вас. Yürü. Все хорошо. Tamam. Uğrattın mı Kemran? Başlık, как ты сказал, так и сделаю. Bereketler. Ananla. Kalın bakları. Ölmek istirem. Alo. Tamam. Hava emmi zaten ben özüm biliyen. Bol ya dedim. Ece arkayın olay da gayret et. Ece gel ya da. Ha, dursun mu? Hava. Ha gelin geçin. Ben size karşı oturdum. Şu atanızın zahidi yollaşımının adına geçirmek için elensiniz ya. Şunuklu. Hem resmi namalar eser ettik, bar da düzüdülen hem de yer ve yer. Ol çekayım. Can bak bana. Olli sağolum. Oğlanlar havar tutarsız bilen. Böyle. Sen bar vermene. Bir minçik bar yani. Bağışlan mümkün mü? Hava ediverim. Sizden bir daha soracaktım öyle. Sonra. Bir bolmansa da iştah bolup. Ha. Şu yollaşmam. Adada duracayda. Menem bir adacığım olsa hakkım var mı ka? Elbette. Yazgıda duransınız da. Hava bağ yazgıda biz bağdır. Arkayın olun. Şon sorayacaktım. Sağ olun. Sağ olun. Ay bir bolmaz hiç bolmasın da elbette. Vay Hudaý saklasın doğancığım doğru aýdýam men bir adamçylyk soraydım da. Ha, sağ olun. Sağ olun zaman işler. Mümkün mü da? Gelin. Geçin oturayım. Aydı verin. Näme hyzmat? Ýadyňyza düşýärmi? Bir bolmasız iş bolup ýollaşym bilen aýryşsam. Meňem şo jaýda paýym bar diýdiňiz siz. Näme bolýar? Fikrimiz gabat gelen o. Oňşam zor. Iswirin aýdyp bereýin. Diýem. Aýryşmak üçin arada berdiniz mi?
şo taýda emme zat görködilenler. Ýani äme. O hap bilen gokmy? O kaba bilýär. Dogan. Ýöne siz okaman gelen ýalda bäri. Ýollaşym bilen aýylşsam, meňem şo jaýda paýym bar diýdiňiz siz. Diýmesine diýdim bolen. Siz bir zady düşünmäňsiz. Näme? Kynansak da sizin adamyňyzyň adyna geçen zay ene atasyndan miras aldy. Anlam. Miras bilen howat geçirilen zayam er aýalyň nikah döwrüniň emlerine girdi. Enne nämetmeli gorkam? Dogan nikahın zady üçin näle bagyt üçin gurulýar. Şonda etmeli. Jigi! Ay Jigi! Bir min. Ovam. Yolla maşyny teker ýarmy? Teker allyk bärden. Soňa gidip teker çalyşyp gaýtmanda. Ay, bir daha yazalım. Evet tamam mesele de. Hakyňyzdan arkaýyn bolun. Berer. Beýlem do. Ondan her yola düşeýin. Yo, durun oğlum. Kapçym nerede? Ne? Yol bilen maraýyňda tak tutup. Portaşyp gurlarlaýdy. Mindirmäli bu. Özler barar. Ne? Esjan mam. Halal rahmet bilen adamdan teniniň porsan hiç. Yani haram pul bilen käwr adamdan kalyp porsa ýaly. Şo ynanlar. Dilbek mela berdim ben. Hadi şu pulu ver. Siz vara. Miniň maşyna. Men öýdüm taksyly baran miniň. Min gadam. Senem ondan şular bilen şeýitde porto da bar ver. Roşen. Awas. Emmeler öýlerine gaýtdy. İş bir wagt gutardy. En bolsa işläp ýörsin. Ay şu jagada mahallelay. Han gelmeň ýanyma. Bar was. Hani öýüň marada görürüm bersene haw maňa. Sil bäri işläp ýörsin. Öýüň marada aýdan. Mardaytdan başlyk. 4 san çağam bar, ýekece de aýalym bar. Hemme adym gowy bolyn, kirene ýaşap ýörün şu bar. Öýdäkine mişe sallam bolyn çykaryp goýupdylar onu. Zaydan kösenýän ekeniňiz zal. Hawa was. En mara. Tekerleri öňkü dönemardan skitka goý. Köneler täzesi bolmaz. Şunnuňmy? Şunun. Soňa meň ýanyma gelsen. Bar Kimir was. gurlaşýar? Mümkin masly. Gel Roşan. Errek gelsene ha. O başlyk. Ne şahat çaral. Bu näme açar başlyk? Hemen Sen zaýyň açar. düşünmedim başlyk. Düşünmedin mi? Ene sen zaýyň dokumentleri al nesip etdi. Näme açary, näme jaýyň resminamalary? Sen zaýyň açary, sen zaýyň dokumentleri şu. Nesip etdi. Sağ ol başlyk. Maşgalaňyz bilen ýaşaň. Zay näme? Pul näme? Ine bir topar zay. Menne ne çağa ba, ne maşgala ba. Allah bana baýlyk beripdir. Pul beripdir. Bir tam pulum var. Ýöne bagyt bolyn bermändi.
Sana kömek etsem. Belki meňem bir gün yüzüm güler-de. Bar nesip etsin. Sağ olun minnettar. Yüzünde salgası vardır. Var. Bar harkay. Avruşa. Başlık yankı dokumentten kısalığa geldim. Oraya sargamat gelin o. Vay. Zayım yok deyip fakir knopka basanın bilen gynanyp şeydip aýlan galdyrar. Zay verer öýdýän başlagyn. Olar ýaldatdyň kinolarda bolýandyr o. Buňa durmuş diýil ýa. Bu taýda diňe büýüşçüler ýengen. İýir bilen gelersiň sagat 9-da. 9-da senim oturardym, düşündiňmi? Galan problem anma aýtdy. Awa. Daýy walla. Zaýym ýok, kirey. Näme ertekinmäri durmuş abi. Nähil gün bollay. Bulan bilen ağaýdy. Baranağa motlap göreni. Bolluňmy? Bolluğa aýtdyk. Ay sağ olay da. Oňar aýdyň buna. Ýolla goýman, dedim ýykman geldiň. Näme bermeli la? Näme berseň ber aýam. Bermeseňiz hem orla. Ay köp sağ ol. Gaýtarar. Häzir ustalaň biriniň ýanyna baran bolsam, dünýäň pully ýerdiler suzaga ötüşýärek. Ay sağ ol. Görüşürüz. Ay ýöre Allah. Nire? Yap, ver de. Görüşür. Aytararın o sarkayın mol. Ha ol. Berdimi bir zat? Ay mene adam diýmedim la. Ay özümden bilmem hiç sat goýmady. Adamlar näli bolup durgy? Şu wagtda görüp dura sen kösenip ýöreňi. Ay bolýalay. Ýoklugy sen adam bolmaýanlagy. Şu taylaran tirip durayın da. Assalamu alaykum. Aha, wa aleykümselam Ruşen. Sen gowmy? Doktor. Bärläp süňä tügelenmi? Ay mene bir haýşylja geldim. Näme haýyş? Burada ulak pul gerek bolýan. Da. Dün gelen molsaňam batda. Şu wat ähli pulum jemläp tekere geçirdim däro. Maňa feret. Ay şo gaýtaran ýeňi soňy geleýdi maňa. Nesibedir da dost. Sanam bilen gıynan ýanna işin bitmedi. Ay boranna. Bolýa, sağ olun. Taňary ýalkap. Sağ ol. Adamlar ay. 100 mantlyk iş üçin dünýäň pulunu foraşyp gelip berler ay. Bak şo wat pulunu berip gaýtdy özümde de kelle ýok ay. Gaýtarar soň iş durlar ay. Näil bollaý dögür. Ne bolýar ay.